Bayramçılık günlerine yurdumuzda saparda olan Türkiye Respublikasynyň ýokary gowramasynyň müdiriýetiniň başlygy Erol Özwaryň ýolbaşçylygyna wekilet Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine syýahat etdiler. Şeýle hem Türkiye Respublikasynyň ýokary gowramasynyň müdiriýetiniň başlygy Erol Özwaryň ýolbaşçylygyna wekiletiň Türkmenistanyň saparynyň çäklerinde ýurdumyzyň ýokary gowy mekdeplerine duşuşyklar geçirildi. Olarda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyň hemde Türkiye Respublikasynyň döwlet başçylygynyň tagallarlary bilen häzirki zaman şertlerine türkmen türk gatnaşyklarynyň ýokary derejede ösýänligi bellenilip geçirildi. Bu gatnaşyklar köp asyrlyk taryh bilen baglanyşykly bolup, häzirki zaman jemgyýetiniň möhüm talaplaryna laýyklykda dostoňlyk we hyzmatdaşlyk esasyna döwrüp ösürilýär. Duşuşyklarda häzirki wagtda döwlet ara gatnaşyklaryna beýle kugurlar bilen bir hatarda bilim we hyzmatdaşlygyň ösürilýänligi bellenildi. Gahrman Arkadagymyň hemde Arkadagly Gahrman Serdarymyň taýsy tagallarlary bilen daşar ýurtlaryň öňdebarjy ýokary gowy mekdepleri bilen baglaşylan resmi namalary esasyna bilim ylym-mabatda hyzmatdaşlyk işleri alınıp barilýar. Şeýle hem gepleşiklerde doganlyk iki döwletiň ýokary gowy mekdepleriniň arasyna hyzmatdaşlyk işlerini alyp barmak, geljekde birek bilen tejribe alşmak mümkinçilikleri esasy meseleleriň biri boldy. Şeýle hem hyzmatdaşlyk etmegiň iler tutulýan ugrulary barada pikir alşmalar netijeli tarapdan häsiýetlenýär.